Aşoğuz vilayetinin Buldumsaz etrafının Almalık Tayhan Birleşiginin Çarwular obasyna balla Kadir oğlu. Biz şu kadim kıydatlarımızı yüze çıkarıp kadimden beri köp yıllarda mer saklap gelen telfek, postun, tüytük, kağıdı hemme görünüşlerini öňden köp yıllarda mer alıp gelýärler. Bizim şu telfegimiz Türkmenin bir belent görýän üsbaşynyň biri. Şu iň üsbaşda haýsy üsbaş gowy diýene de telfek gowy diýipdirler. Näme diýene ýokary göterip gelýän. Defämizde ülkür Türkmen telfegini telker diýer şunu bir tilkmenem geýip bolmaýar. Şunu kerlerden biz berekella sag bolsun alýar. Ne kadimden beri gelýän ha dilli tüýtügimiz, gargy tüýtükler şulardan hemmesini ýaşlary öwredip sag bolsun alyp gelýär. Şunu ýaly aýdym sağın gowlugyny, indi şu gowlukda hemme görünüşüm bar, hatda bu targyjam, dilli tüýtük, gargy tüýtük hemmesi ýazalyp, halka körkezilip durda. Şu zatlar bir wagtlar iýdap her ýerde bir bolýar, bu gözläp tapylýar. Indi hemmeň öýünde de bar, şunu her kimiň öýüne sowga da berip ýörün. Şu zatlar öňümden çykdy, menem şoňa begenip, ýa-ni ýene şu begenip ýaşasaň, şu zatlardan sowgat berseň, baran ýerine öňünden çykyp dursa, şunun haýry köp bolýar. Berekelläsin şunu da alýar. Sag bolsun öwredýär. Şu zatlara na goňşularymyza mana tölemeni bilim agtyk çoğluğuna öwretjek diýip begendirýär. Şu begenip ýaşamaly adamlar. Köp ýaşama peýdaly. Men şu köp ýurtlar, şu dilli tüýtük bilen köp ýurtlar gördüm şonda. Şu daşary ýurtlarym şu tüýtüň tesine her kim baha berdiler. Şoňa sag bolsun aýtdylar. Hemme ýurt ýerine mesela ortaýetde taýatym diýen zat çaldym. Türkiýede Kemal Ýarym diýen zat çaldym. Özbegistanda Piyala diýen zat çaldym. Valla, şuňda kädileriň görnüşleri bar, şular barada bir aýtyp beräýsäň şularyň taryhy barada. Bir de şu kadim zat. Munuň suwkat diýen suw daşylan. Düýe bilen daşylan o da. Osan şeňil kät diýen ol bir şeňil orna bolan. Ne yağ kağıdı var, olur yağ salınan iň kişijigim oyuncak kağıdı şoň. Olaram şu ýaşlaryň boyuna tak edilýär, oyuncak edilýär. Biz atlarym özümizi öňünden şunu men köpeltip gelýän. Täzeway bagşy diýen bir garadal diýen sady çalyp berdi, öwredip berdi. Men şondan çalyp berän bir.
Tezbay Qurbanlyň bir bağışı döredi da. Tezbayan qara däldiň sazyny şu sazda geçirip toylarda da çalıp berdi, paýş ederleri de çalıp berip şu yerine yetirdim. Şu sazy aýratyn bir gowy gördüler, ha mara barıp çykyş edemler çalamna da şunun öwrenjek zadymy köpeken diýip öwran bana çaldyryp eşitdiler şunu. Şunun beyan gaýdanym şu berekella sag bolsun aýdym. Şu sazyň hemmesem goýuny aýratyn şu öz başyna birçe saz bolup çykdy. Şonu çalıp berip ýörün. Häzir bu neden toy bolsa da çykyşlarda da şu sazy goýamak. Şu sazlary häzir bu nedenini munun köpelder. Häňniň zadyň bir urun tapsaň gidi beri 5-6 sazy öwrenmek bolýar şoň gapdalyna. Şu zatlarym kadym zatlar da. Ina şu taýda dilli tüýdük, gargy tüýdük, telpekler var. Ina şulary yasamakda tüýdükleri yasamakda telpek tikmekde şularda halipaň barmy, halipaň barada aýt beräýsen. Şu zatlara aňyrdan halipa bolmaly, özüň şuna bilim güýçlü bolmaly. Halipasız hiç iş bitmeýär. Nire barsan halipaň kim diýilýär? Meňe aňyrdan gelýän patiýaly halipam öz kakam ejem. Şu gamışda şuňa şu dilli tüýtük ýasamak üçin bir kyl geçip şamal, soğuk, hemen gören bir kyl geçen gamış tapyp alsaň, özüm aşakdan 3 bumdan ýokaryn ýene ýatap bolmaýar. Şuňam şu ýataplyna şu taýna diliň üstüne goýmaly, şuňam şu tüňüji ýerinden dil çykarmaly, muňa da kesir ötkür bir zat çakyň bolmaly. Şunu ýöne köp adamlar şunu ýatap bilen ýa bu oýundan ýa dil çykardan ýa gapdaldan dil çykardan tez çykmaýar. Odan şu 100 tüýtük ýatardan şu 100 sany tazyň ýaňy gelýär şuna. Bir tüýtükde hemme ýaňy çalp bolmaýar. Her hilli naqyly götürün elýe birine ýene biri şonu ýalak bolýar. Şu sazlarym bir keramet ýöl gamışam diýsen. Ne bu gargy tüýtük uzundan ýatalýar, düýbi bolmaýar. Ýokarynda 5-7 bugumdan ýatadan sesi gowy bolýar. Näçe bugum sany köp bolsa gowy bolýar. Ine biziň bu gamış dili tüýtügimiz bir küçülik geçse gowy bolýar, sesi gowy bolýar. Köpüsine tüýtük ýatajak bolýar, ýata bilmeýärler, gamışy bolmaýar. Şu gamışyn bizde dörýär. Hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, şunu ýaly derejeleri, şunu ýaly zatlary goldap bizi ýüze çykaran üçin köp saglar bolsun, ömrü uzak bolsun, görjekleri gowy bolsun, ýörjek ýollar pak bolsun. Allah inha sizin şu telpek tikişiňiz barada, indi şu tüýdükleri ýasaýşyňyz barada, şu birinde köp saatlar öwrendik, köp saatlary bildik. Kesbinden kemal tap, köp sağ ol. Türkmenistan Urwaşlygy watany ýylynda Türkmenistanymyz gün-günden gülleýär. Neşe derejä ýetiren hormatly gahryman hem mehriban arkadaşymyz prezidentimize köp sağ bolsun diýäs. Hormatly prezidentimiziň jan sağ bolsun, işleri urwaçasyn.